بسم الله الرحمن الرحيم. Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu ta'ala anh'ın yanına bir gün bir adam gelipdir. Ey Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, men bir gurrun aytsak sana dipdir. Hamaltu ummi ala raqabati min Khurasan. Şu mahal haca geldim dipdir. Yankı adam Hazreti Ömer'in Abdullah diyen oğlunu radıyallahu ta'ala anhuma. Men enami Khurasan taraftan Beytullah'a 3000 kilometr takriben fasılası var piyada. 3000 kilometrlikten Khurasan taraftan enami arqama alıp geldim dipdir. Hatta qadaytu bihal manasika, hacın hemme işini bitirdim dipdir. Arqama alıp geldim dipdir. Men diyesi oldum dipdir, ayaqlığı oldum. Atarani cezaytuha, aya men haqqını bitirdim mi bitirmedim dipdir. Hazreti Abdullah ibn Ömer de bitir alima adammıştık da sahabaların içinde. Sen nazarın näme dipdir? Men minnet edemek yönüşü şun muhabbetin cibran etdigim bolýan bolmaýam diýende Hazreti Abdullah ibn Ömer aýdypdyr, la wala talqatim min talqatiha. Sena haqqyn bitirdim mi bitirmedin görüň etýän dipdir. Sen dünýäge getirjek bolup bir dert çekdi. Talqat diýdigi, dünýäge gelýän lehzelerini bir denana dert görýär, şo derte Arapda talqat diýär. Wala talqatim min talqatiha. Şo dünýäge getirjek bolana kän dert çekdi. Şo derdiň birje lehzesine de deganak entek dipdir. Nämen görüň etýän dipdir. Meger sen arkan galanda ölüme bardyňmy dipdir. Ölümüň üstünden gözlediňmi dipdir. Emme en ataň sen dünýäge getirjek bolany, mehreban enaň sen dünýäge getirjek bolany ölümüň üstünden gözledi dipdir. Hiç bolmar dipdir. Ya hemmen biziň agamyz Türkmen agamyz Hazreti Bayezid Bestami Kuddüs'e serruhu. Bir wagtda men ejesi barmyşdyk. Ejesi aýdypdyr. Bayezidçan şu kafeň bir taýyny aç diýipdir. Gize diýipdir öýde. Gizrak bolmaly ýasadan soňra. Aham şey diýähamda enesi oqa gidipdir. Aham Hazreti Bayezid Bestami Hudaý Taala bilen kepleşmerýänler ha adamlar. Enatasynyň hakyny bitirişini görüňdi, mehabbet edişini görüňdi. Aham şey diýip enesi ýadawdyr elbet ýatyk galypdyr. Aham erti alan çekilende Hazreti Bayezidçan enesiň başy ucunda duran. Aham Bayezid näme diýip duň diýende, onda ey enejan diýipdir. Akşam sen gizrak maňa buyurdun, kafeň bir taýyny aç diýdiň diýipdir. Ýöne men sonra makam sen oqa gitdiň diýipdir. Şu taýda men ortada galdym. Aya şu sağ gafyny açaýmmy, ýa çek gafyny açaýmmy? Sagan açdym. Sen ýüregiňde çefi bolsa, sen buyurundan çykdym boljak. Çef açsam, sen buyurundan sağ tarafyny açmak bolsa, näme etjek men daňam atady diýipdir. Fakat enatasyna mehabbet etýän insanlar barmyşdyk. Onuň üçin Hudaý Taalany dünýede öz diýerligine kepleşipdir da Hudaý Taala bilen. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.